Salam eylik, bir karar devletimizin bahtiyarlık döwrünün mehriban adamları. Saman oturan mısınız? Biz sizin her birinize eýlen oğluklarını arzu edýär. Bize bir karar devletin bahtiyarlık döwrüni peşkeş eden hormatly prezidentimizin janynyň sag, ömrüniň uzak, tutýan ähli tutum işleriniň kemişe rowaşlyklary, üstünliklere beslenmegini tüýs ýüregimizden arzulap, soňa sarpasatly gepleşigimiziň täze sany tomaşa etmäne çagyrýar. Mehriban ýelerler, gahman arkadamyzyň saýasyny Türkmenistan parahatçylygyň we anlaşmagyň watan ýylymyz şatlyk şowkuny, toy bayramlary aýdym sazy beslenip dowam edýär. Netip bolsa, şanly garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk toýuny toýlaryny, şu toy münasibetli ýurdumyzyň ähli ugurlaryna, ähli ulgamlaryna zähmet çeken ýyleşlerimiz, watandaşlarymyz şol sany medeniýet sunugy diýişärlerimiz ýylyň başyndan özleriniň bayramçylyk sowgatlaryny taýýarlap başladylar. Mehriban oğlanlarına şunun bir gepleşigimizde Türkmenistan Döwlet Sirkining sazanasy Serdar Haydarow Fransiýa hoteş olmakçy hoteşlige geçmezden ozal şanly garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk bayramçylyk münasibetli sazany Serdar Haydarowyň taýýarlan täze sazlarynyň bir näçesini size getirmekçi.
hoş gördük gepleşigimizde. Hormatly prezidentimiň ýol Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmaň watany ýylynyň ilkinji günlerinden bir näçe toy bayramlanmaly belledik. Özüm goşa-goşadan toýlanýar edi diýarmyzda toýlaryny. Şol toýlarda da size de goşant goşmak, özüňiziň sazlaňyzy halkymyza ýetirmek olan ruh welentligine badalygy bermek bagty meser edýär. Odan sazlaňyz bilen iyigi derli teleýaýlymlarda, radio ýaýlymlarda çykyş edýäňiz. Hormatly prezidentimizin medeniýete sunmada goýan sarpatynyň netijesinde täze eserleri iyigi derli işlenýär. Şular dogrusynda da söhbetleşdigimize başlasak. Hormatly arkadaşymyz özüniň bize baş halipa bolup durmagyna biz sazanlar, kompozitorlar hem öz gezegimizde bir näçe täze sazlaň üstünde işleýär. Nesip bolsa şanly garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllygy diyarımızda giňden bellenir. Biz hem täze sazlarymyz bilen nesip bolsa taýýarlyk kılıp barmakçy. Serdar Haydarow biz tarihimizde sertalamızda da bilýäsiz, şu milli saz gurallarymyzyň bir näçesi gadim döwürlerden beri özüniň göz başyna alyp gaýdýar. Tarih maglumatlarda da surnay, kernay çalynyp Türkmen 40 gece güni zäp toýlady diýilýär. Berkarar döwletimiziň bahtiyarlyk döwrüne gahryman arkadamyzyň saýasyny biziň toy bayramlarymyzda milli saz gurallarymyz belentden belent ýanglanýar. Size de şeýle bir bat meser edipdir Türkmeniň milli saz gurallary bolan üflenip çalýan saz gurallaryň bir näçesine kirişli saz gurallaryň bir näçesini sazlary iyigi derli halkymyza ýetirýän. Şular dogrusynda da gürüňetsek. Biziň milli saz gurallarymyz sizin aýdyşyňyz diýerlik, ýa-ni bir gadim saz gurallarymyz bar da, ýa garga tüýdük, dilli tüýdük, nay, hawa dutar saz gurallarymyz alsagam. Şular bir hersiniň özüniň bir beýan edip biliş ukuýy bolýar. Ne meselem garga tüýdük alsak, şu garga tüýdüň sesi ýanglanandan, ýa-ni garawym sähramyz, hawa ýa bolmasa gadim binalarymyz gözüňe gelip başlaýar. Dilli tüýdüň bir sesi ýanglanyp başlanandan bir ýa-ni oglak gyzy sürüsü, ağıp dönüp görün, çopan oşu, gözüňe gelýär. Ya da olmasa dutar saz guralymyz alsak, dutaryň şu kakhular başlanandan, ýa-ni ahal teke bedewlemizin çapyp barşy, ya olmasa owadan şaýdepler gözüňe gelýär. Bir näçe halipalar bilen, tanymal halipalar bilen maňa işleşmek nesip etdi, men özümi şeýle bagtlyga taýip edýär. Belli gyjakçymyz Anel Julgaýew, Begmurat Gutlumuradow, Ustad dutarçymyz. Şolaryň ýanyna bolup, şolar bilen tirkeşip, bile işläp, şolaryň gurunlaryny, şolaryň öwüt ünlewlerini dinlemek maňa nesip etdi. Biziň sazlar döredemizde bir näçe saz gurallar, bir sazyň dowamynda men ulanmany görýän. Oňsoň şol saz gurallary haýsy heňe, haýsy saz gural gawat gelişjekdigini şonu kompozitor sazyna duýup ýerine ýetirmeli. Şonu saz ýerine düşýär hem dinleýici üçin gyzykly bolýar. Sungatdan ýeşe kämilli okuysa kompozitorlarymyzyň döredikden eserleriniň bir näçesini ýerine ýetirýän dürli saz gurallaryň ýanglanmagyna, onda da milli saz gurallar, türkmen gelini ýyllary, şaýsepleri beslenen milli egneşikli ýa bolmasa türkmen bedewleri, türkmen hallary şu sazlar ýanglananyny eýem gözüňde janlanýar. Bulam türkmen halkynyň başga halklarga meňzemeýän milli aýratynlyklarynyň, millilikleriniň barlygynyň alamaty. Elbette. Şu bizim Türkmen dünýämizi, Türkmen medeniýetini elbette bizim milli saz gurallarymyzdan başga beýan edip biljek saz gural ýok. Dutaryň, tüýdükleň lafzy eýem şu artykmyşlygy da şu türkmeniň ähli folkloryny, halk durmuşyny beýan etmekde şulardan öňe geçjek saz gural ýok. Sebäbi biziň ganymyza singen saz gurallar da bular. Türkmeniň milli saz gurallary. Onda häzir gepleşigimiziň şu pursatyny siziň ýerine ýetirmeňizde şu milli saz gurallarda bir näçe sazlar ýerleşdirmemize ýetirelim. Siz bilen söhbetleşdigimiz şondan soň dowam edýär. Başlygyna.
Köp sağ olun Halipa. Tuğulüme berekella diyeymi qala şeyle oğudan saatları qalva yaqin insanın yüreğine tesir edip biləcek saatlan bir neçesini yerine yetirip berdiniz. Şeyle saatlanızın hövrumundan veyləyim köp bolsun. Niýaňa sözümüzde de belläp geçdik. Millilik Türkmen halkynyň başga halklarga meňzemeýän aýratynlygy. Edil arkadamyzyň tagalatynyň netijesinde daşar döwletlerde de saparda bolmak bagty. Türkmen halkynyň milli dep tesorlaryny edim gylymlaryny hut şu saatlaryň üstünden beýan etmek bagty meser etdi. Türkmen sungatyny daşar döwletli raýatlar nähil garşy alýarlar. Hormatly arkadaşymyz gönnün bizim baş halifamyz bolup durýar. Saparlara gidilenle hormatly arkadaşymyz bizi ýany bilen alyp gidýär. Hawa şeýle festiwallara da gatnaşýar. Hawa konsertler bolýar. Şonu biz milli saz urallanmada dünýä diline bir düşnükli bolur ýaly şunu estrada täze uşunlar bilen dinleýjilere baran ýerimizi hödürleýärsen olary kabul etmek ýeňil bolýar. Şu milli saz urallanmadyň öz lawyzy şu täze uşun bilen dinleýjä hödürleýär, olar helle dinler şondan doly lezzet alyp bilýärler. Sunodun kökü damar bir hasaplanýar. Haýsy milletiň eseri ýanglansa da eger şol milletiň milliligi şol esere singen bolsa, onda ol hemme halk üçin, hem insan üçin düşnükli diýilýär. Şoňa nähil garaýaňar? Millilik ol bir wagtda ýene de şol yerine yetirilýän saz, şo ýokary derejede bolsa, hakyky duýgu bilen, hakyky ustatlyk bilen yerine yetirilenini terjime gerekkäl, düşnükli bolýar. Şo adam hakyky ýüreginden çykaryp şo hödürlänini çalyp yerine yetirenini islenlik dinleýjä yetip bilýär saz. Bir näçe eserleriniz eýem halkymyzyň kalbyna orun tutdy diýsek, biz ýalňyş mart eserleriniz ýanglanyny hökman biz Serdar Haydarowyň yerine ýetirýän sazlar diýip bilip bilýärse, şoň aýratynlygy näme? Halipalarymyzyň bir düşündüren bir ýol, ýörelgesi bar da, hökman halipalary öwrenmeli, özleşdirmeli, soňam bir sen öz dünýäňe goşmaly, yerine ýetirýän eserinde sen hökman öz ýüzüň bolmaly, öz içki dünýäň şu taýda beýan etmeli. Öz hakyky içki dünýäňi berip bilsen sazda, ol başga da meňzeýän ok. Öz boluşly bir başga bir ýol bolýar. Saz urallary garga tüýdük ýa dutar bolsun. Şularda bir näçe täze seslen gözleginde bolýan men. Elmide ama näýlerek ütgeşirek sesler alyp bolýar, näýlerek sesler ulanmaly ýa dutaryň kakularyny käbir başarak bir ütgeşirek bir kakula oýlap tapmaly, gözlemeli, bütün dünýäň medeniýetini dinlemeli. Sen dörejiliňe siňýär şo zatlar, şo istenlik sazandan yerine ýetiriş aýratynlygy şonda bolýar da. Gözellik insana hemişe özüniň ulakan täsirini ýetirýär. Milli saz urallary erkedýän, hemem milli egneşikleri, libaslar hemişe geýýän eserler, siziň erkedýän milli saz urallaryňyz geýýän milli egneşikleriniz sazlaşýa-da ütgeşik gözelligi emele getiresiz, şonu özüňiz duýýaňyzmy? Halk durmuşyny, halk folklory, dutarymyz hökman biz şu milli egneşikler gözüňe getirip bolanok da, milli libasy yerine ýetireňde elbetde yerine düşýär. Bir sazlaşyk bolýar da, şonu garry tüýdük çalandy, ýa tahyýaly, ýa silkme telpekil. Şo keşp hökman adamyň şo keşfini görmediňe sazyny dinleýäňde de meselem gargy tüýdük gidip duran bolsa, şo taýda bir silkme telpekil, donly bir sazyndan çalyp oturan gözüňe gelýär. Gözüňde janlanýar. Ona häzir ýyleşsemizde şolar ýaly bagtly pursatlar peş geçirmek maksady bilen siziň yerine ýetirmeňizde ýene de sazyň bir näçesini ýetirelim. Söhbetleşdigimiz şondan soň dowam edýär. Ulu höwes bilen.
sağ olun yerine yetirip beren sağlığınız için sizin döreciliginize gözellikler nähil täsir edýär? Mysal üçin biz şu mahal roza gül dükanyny güller gözelliginiň içinde atýarys. Elmede ama şu hemme zat gözel bolmalar, ýöňden bir aýdylan zat tawa. Şunu ýaly gözelligi görüňde elbette gözel owadan sağlaň döremegine sebäp bolup bilýär. Hormatly prezidentimizin ýollaşylagyny biziň Edi diýarymyzda bir neçe bähseşikler aglan edilýär. Ene körpüzi çağalardan başlanýan şu bähseşikler merjen däneleri, ýanglan diýarym Türkmenistan prezidentiniň alt nasr bähseşikleri, ene şu bähseşiklerin bir kämilleşmäge, täze-täzeler iýdigderli halkymyza ýetirmäge belent badalygy berýär. Biz bu ýsançylaryň tapylar Gahrman Akadamynyň ajaýyp eserleri we ýüreti medeniýet sungat bilen gönün baglanşykly kitaplar. Ene şolaryň bize täze eserleri iýdigderli döret halkymyza ýetirmäge belent badalygy berýär. Hormatly arkadaşymyzyň bize hödürleýän ýazan kitaplary biz üçin bir ulgurlanma bolup durýar. Şonlar beýan edilýän wakalar, riwayetler elbette biz üçin ilham çeşmesi bolup durýar. Halypa şagirdlik ýoly bu gatwyr verilmeli zat. Milli sağlamlığımızın şunun için gelip yetmegine şu halypa şagirdlik ýoly sebäp bolup durýar. Bu halypa şagirdlik ýol diýmekligiň özi baý mirasymyzy geljekil nesile geçirmek bolup durýar. Bir näçe şagirdlerimiz we höweslendirip gatnap öwrenýänler we biz bar ihlasymyzy şolary siňdirip öwredýäs. Bölümi içinde gowy çalýan taýdanlar bar. Biz begenýät buna. Türkmen halkymyzy kesiniňizden kemal tapyň diýilýär. Biz hem size şolary ulen ýüzlenýär. Ine şuň gepleşigimiziň dowamyna bir näçe gowy sadardan ýerine ýetirip berdiňiz. Şolar ýaly owadan sadlaňyzyň mundan beýlem köp bolsun. Goý siziň sadlaňyz biziň toý bayramlarymyzyň bedewol belentliklerden belentliklere ýanglansyn. Köp sag bolun, şeýle mümkinçilikler döredip berýän üçin hormatly arkadaşymyzyň jany sag bolsun, ýyl ýurdumyz wagtly alyp barýan şu ajaýyp işler elmedama rowaj alsyn. Sag olun, toýlarda görüşelim. Mehriban ýerleşlerine şuň biziň gepleşigimizde Türkmenistan döwlet sirkiniň sazanysy kompozitor Serdar Haydarow mehmançylykda boldy. Biz gepleşigimiziň şu pursatyna halypaň ýerine ýetirmegini ýene-de sadardan size ýetirýäs.
Sizin arzularınız yolla adaşmasın. Olan in arzulanýany, in edilenýany özi yetmeli menziline yetip, siz maksat muradınıza goşdursun. Bize ähli wagtda halipa, hurmatly prezidentimizin jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, ýyly bäxtde tutumly işler hemişe rowaşlyklara beslensin. Ene mehriban ýeşler, şeýle ýaşly arzular bilen biz siz bilen hoşlaşýar. Ýene de ýalimde görüşýänçek, hoş wagtyňyz.